Salam ildeşler, dogan-garyndaşlar, hossarlar. Umuman hemmäňiziň janyňyz sagdyr, başyňyz dikdir. Tomus möwsümini hem geçirip berendirsiňiz. Şu görýän ýeriňiz ýörite oturmak üçin döredipdir. Ler bärde bolsa at saklaýarlar. Türkmen sähramyň atlary ýadyma düşüpdi. Atlary. Gobadyň atlary. Türkmen sähram. Türkmenistandaky atlar ýadyma düşüpdi. Kanadaň atlary. Iň gowy tebigy ýer şäherden daşarda, Toronto şäheriniň daşynda. Ýörite gezelenje geldik. Göreýli diýdik. Bir tebigat. Meň gözüme gün düşýär. Ýene ýakyndan görkezeýin. Tebigat ýerler. Tokaýlyk ýer. Bag-bakja, jeňňellik. Ýörite münmek üçin elbetde öýlenýän ýigit durmuşa çykýan gyz gelip münýän bolmaly, aýlanýan bolmaly, toý etýärler atlar ýogunda. Oglumyzam öýlenjek bolup ýörensoň gelinmem indi gelmeli. Dyla öyle. Dyla gelmeli şoň üçin aýlanyp gaýtdyk bärik. Bir ýadygärlik düşüreýin diýdim. Sizlerem begendireýin diýdim. Tokaýdan düşüreýin. Amatly bolar ýaly. Aý giden tokaý. Daşyna gyzyl reňk çalypdyr, daşdan görünür ýaly. Munuň barbeski antenjigem bar. Elbetde öz dillerini görýänler-de bir zatlar. Filmaň bäri. Şonuň ýaly ýörite bu maşyn görýäňmi? Güýçli maşyn bu. Aý, Türkmenistana gerek maşyn. Daşoguz bilen Aşgabadyň arasyna tuw çeker ýaly. Köplenç Daşoguz tarapdan tuw getirýärler-de. Çärjewden, Türkmenabatdan Aşgabada. Aňyrda şaly bolan.